Operatlı Raýat Jemgyýetçilik Guramasynyň maglumatyna görä Ukrainanyň parlament saýlawlary kadaly kanuna laýyk görnüşde geçirilipdir. Gurun edilen gurama özüniň Kiýewde geçiren medeniýet ýygnynda saýlawlary ýurdun ilatynyň 51 götürüminiň gatnaşandygyny ma'lum etdi. Şeýlede topor ses berişi üçin kampaniýalary geçirmäge her bir dalaş ýaryň deň derejede mümkinçiliginiň bolandygyny belledi. Täjikistanyň paýtagty Duşanbede prezident Emomali Rahmonyň ýolbaşçylygynda Merkezi Aziýanyň çägine maliýe goýmagy höwüsde öretmegi maksat edilýän forum geçirildi. Bu dawara Islam hyzmatdaşlygy atly gurama tarapyndan planlaşdyryldy. Şol bir wagtyň özünde bu gurama dünýäniň 57 ýurdu agzadyr. Foruma gatnaşan resmiler 2 gün dowam etjek konferensiýanyň çägine regionda transport, energetika we senaat pudoklaryna maýa goýum mümkinçilikleri barada maslahat edýärler. Türkmenistanda garaşsyzlygyň 23 ýyllygy bellenip geçirildi. Garaşsyzlyk bayramçylygy münasibetli dawara 26-njy oktýabrda Aşgabatyň milli stadionuna geçirildi. Bu dawaralara taýýarlyk çäreleri bir aý çemesi öňünden başlap oňa mekdep okuwçylary we ýokary okuw jaýynyň talipleri gatnaşdyryldy. Pakistanyň Peşawar şäherinde Hindu, Sikh we Hristiýan adlygyna wekilçilik edýän Raýat Jemgyýetçilik guramalarynyň wekilleri we agzalary yerli neşirlerde musulman bolmadyk jemgyýetler barada oňaýsyz maglumatlaryň çap edilmegini maslahat etmek üçin ýygnandylar. Käbir medeniýet wekilleriniň gatnaşmagyna geçirilen ýygnakda adlykdaky jemgyýetleriň agzalary yerli medeniýetyň öz dini inançlaryna hormat goýmaýandygyny aýtdylar. Siz Azatlyk radiosynyň şu günki täzelikleri bilen tanyş boldyňyz.